yar eyler. Bu goşguýynyň Mawrufiýanyň adyny berilýän ýerim bar. Aklyň bolsa, ýaşlary hemdem bol. Akmy gözün nadan bile yar eyler, hak aşyklar näzli ýaryň jemalyn bir görsem diýip giýsegini zar eyler. Näge sırym bolsa aýdar men merdi. Kergun ýata bilmez gorkuly ýerde, uluw namyslarda yaramaz derde namart öýde sehel işar eyler. Namart külpetinden galyp menderdi. Köňlüm zaý tapmaýar bir pynhan ýerde, maly köp diýip mihman bolman amarda zomart herçen gallys boldy bar eyler. Namart öz öýünden berdi söýder. Hakana kär etmez tanapyn dartar, goç çigit mal tapsa hümmeti artar, namart baýdyksy köňlüni dar eyler. Mawtum bolu, hemde özüňi gözle. Haýır işiň artdyr, ýamany düzle, aklyň bolsa märekede az sözle. Köp söz seni iyil içinde har eyler.